Tayarlanýas. Kamera tayar. Birinci sahna. Başladık. Ece, can kevem. Min okasım gelýär Ejecan. Aşawatda bilim alıp molim bolasym gelýär. Dur, sakla. Cancığım, şu tay. Eşretli eýýamda medeniýetimizin sungatymyzyň täzeçe öwüşgün atýan döwrünü, mehriban arka dagymyzyň baş tutanlygyny, garaşdyrlyk ýyllarynyň ötüşi barada bir näçe filmler döredildi. Elbetde kino sungaty bilen meşgullanmak ýeňiler paýyş däl. Onda desen öz bagtyňy tinak gör, özüňe anan. Medeniýeti halkyň kalbyna deňeýän, geljegimizi güllötjek ýaş nesilleriň kino sungaty bilen meşgullanmagyna uly höwet berýän mehriban arka dagymyzyň janta belet başy aman bolsun. Türkmenistanyň telewidenýe, radio epleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň Oguzhan adynaky türkmen film birleşigi şanyny garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllygy şeýle hem Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygyna bagyşlap ýurdumyzyň çägine geçiriljek Aşgabat Bahary adly gysga gowrumly çeper filmleriň kino festivalini geçirýär. Kino festival dehinli kino rejissörleri, dramaturglary, operatorlary, artistleri ýüze çykarmak, şeýle hem Aşgabat şäheriniň gözelligini, garaşdyrlyk ýyllaryna ýeten üstünliklerini çeper beýan etmek hemde şoň many mazmuny filmleri döretmek maksady bilen geçirilýär. Kino festivala ýurdumyzyň çägine hereket edýän döredüçilik toparlary gatnaşyp bilerler. Döredilen filmler 2020-nji ýylyň 15-nji maýyna çenli kabul edilýär. Aşgabat Bahary adly kino festivaliniň ýeňiçileri 23-nji maýda ene şu ugurlar boýunça ketgitlenir. Baş baýragy kino festivaliň heykeli we gymmat bahaly sowgat. Eminler toparynyň baýragy, eň gowy rejissör, eň gowy ssenariýa eseri, eň gowy operatoriň işi, eň gowy şekil döreden erkek keşfi, eň gowy şekil döreden zenan keşfi tomoşaçylar tarapyndan saýlanylan film. Aşgabat Bahary adly kino festivalina gatnaşmany howlugyň. Habarlaşmak üçin Oguzhan adynaky türkmen film birleşigine 49 37 01 49 37 02 telefon belgilerine ýüz tutup bilersiňiz.